Awganistanda prezidentligi dalaşýar hökmünde öňde barýan Abdullah Abdullah iki saýlaw komissiýasyny ýurdun saýlaw baradaky kanunyny ýerine ýetirmezlikde aýplady. Prezidentlik saýlawlarynyň birinji tapgyrynda ýeňiş gazanan Abdullah Abdullah şikayetleriň 6 wakadan 5-sinde şol sanda Hirat welaýatynda geçirilen saýlawlarda saýlaw komissiýalarynyň kanunlary bozmagy bilen baglydygyny aýtdy. Abdullah'nın bu tanqidi şikayetlere garayan komissiýanyň prezidentlige dalaşgärleriň şikayetlerini seretmek boýunça işini jemleýän wagtynda edildi. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky Khyber Pakhtunkhwa welaýatynda şepagat uýalary öz kärdeşleriniň birine erkek Lukman tarapyndan edilenligi aýdylýan kemsitmä protest bildirip iş taşlaýyşyny geçirdiler. Şepagat uýalary eger regional hökümet kemsitmä baş goşanlygy aýdylýan adama garşy çäre görmese, özleriniň keselhanalardaky iş borçlaryny ketkitsiz wagtlap taşlamak niýetini ma'lum etdiler. Täjikistanda alkogol içkileri satýan ortaça dukan Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlaryna garanda has az girdi jalýar. BMG'niň Dünýä Saglyk Guramasynyň ýyllyk hasabatynda aýdylyşyna görä, öňkü Sowet Soýuzynyň beýleki 14 respublikasyna garanda Täjikistanda her ýylda has az alkogol içilýär. Adam başyna ýylda 2,8 litr alkogol içilýän Täjikistanyň goňşusy Özbegistanda ýylda her adam başyna 4,6 litr alkogol içilýär. Gürjistanda ýurdun Gyzyl Haç Guramasy meýletin gan tapşyrmaklygy ündeme üçin gan tapşyrmak boýunça ýöriti çäre geçirdi. Gan tapşyrýanlaryň arasynda Adalet Ministrliginiň Tbiliside jinayatyň öňüni almak boýunça merkeziniň we adalet öýüniň işgärleri bar. Bu gan leýkemiýa keselinden ejir çekýän çağlar üçin niýetlenýär.